Nahmeduhu we nusalli ala rasulihil kerim. Dün öňňin bir sorag boldy. Oşuň hakynda menden açyklamaklygy islediler. Gatla nahak. Nahak adam öldürmeklik. Kesen şu gün biziň jamaamyzda şu zatlar bihud öldüren näme üçin öldürenini bilenak. Öleni näme üçin ölenini bilenak. Bir toýda, üýşmeleňde meşrub-hary, şuňa meňzeş aýdym-saz ki arak-şerapdan hiç bir parhy ýok haramlyga gezek galsa. Şuje mejalislerde biziň näce gül ýaljak, gül ýaljak jawan Musulman doganlarymyz per-per bolýar-da, dünýeden marahym gitýär. O tarapdan nagadar has jawan oglan şoň üstünden görseň şoň üstüne biri urupdyr. Näçe nefer-de oň üstüne marahym gapdalynda zyndana girip, ençeme ýyllap zyndanda marahym suratynda häps bolup ýatyrlar. Nagadarlar häpse ebedi gili. Mesele belli bolmany. Nagadarlarda marahym şum näçe ýyllap zyndany görseň Düýn-öňňin-de biri şuform eşidilip durky, Hudaý saklasyn, edam bolupdyr, nahak falan bolupdyr diýip. Allatagala hemmejigini rahmatyna salsyn. Emma musulman doganlarym, nahak adam öldürmeklik şeýle bir günähi ki, Pygamber Hudaý aleyhisselam şoň hakynda betdoga edipdir we şeýle bir adamlary gör almaly adamlar däl ýöne. Mulahhim bin Jetametul Leýsi diýen bir adam, başga adamlara görä iri adam, heýkelli adam, Bu musulman bolup Mekgeden Medinä gelýär. Osam bi musulman bolmazdan öňçe awwal bir adam bilen hewre kineli, kuduratly arasyna gürrüň düşüp, haçan gören kamşyny bir görsem bolýar şuny diýip bar ahym bir diýdim diýdim ederin, deşik deşik ederin, palan ederin diýip öz ýüregine bir sygmany bir teleke niýeti alyp beren adamyşdy. Wagty ki Medinä gelýär, Musulman bolýar, keleme-i la ilahe illallahu Muhammedur Resulullahny aýtýar. We olar bu kelemä men seňki ýaly düşünmän aýdanak, aýdanlaryna düşünip aýtýarlar. We nahaýatan boýun alyp aýtýarlar. We yslama görä boýun aldygyň şi, Kurana görä boýun aldygyň şi ýaşamaklygy. Şondan musulman bolýar, soňram Medinäniň köçelerinde gezip ýören wagtynda häki öz ganly duşmanyna diýen ýalak Ýok, onuň tarapyndan adam öldüren zady ýok oň, garly bolar ýalak. Öz ýanyndan özi şony nirde görsem bolýar diýip kine-kuduratly bolup duran adam Medinäň köçeleriniň birinde ýakyny görüp, hä, häk aýtýan adamym, gözüniň astyna alyp, ýeri nirde muň? Ha, nirde işleýär? Haýsy bagda işleýär? Haçan işleýär? Haçan gelýär, haçan gitýär? Bir pursady karap-da, baryp-da, ýekelikde ýakyň süýr depesinden Inipde barahym ýakyny, gurakynam barahym öldürýär. Otam şondan habar ýetýär töwerege, derrew belli bolýar, gyk-jyk bolupdyr, muny hulasa tutup alýarlar. Habar ýetýär Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme. Peygamber Hudaý Aleyhisselam şonda hokmetdi diýýär, hop, öldüripdir. Öldürileniň mukamy näme etmeli? Öldürmeli. Ve lekum fil qisasi hayatun ya Hudaý Teala. Sizde şi Qisas etmeklikde, biri birini öldürende size şoň mukabylyny öldürmeklikde Hudaý Teala size zendegi bar diýipdir. Näme zendegi bolýar? Zendegi bolýarlyk şundan şunim ki wagty bir adam birini nahak öldürýär, şol adam eger öldürilse, onu kän adam ştada gorkup, hä öldürseň öldüräjekler-ow diýip barahym şu telek işden gaçjak gaçjak adamlar känejek ýani. Onuň şu taýdan zendegi bar diýen Hudaý Teala şu diýýär ulamalar. Ki kän adam bir adam öldürjek. Emma şu bir adam öldürmeklik sebäpli kän adam nejat tapjak ölümden. Ýöne öldüriljekkä ol adamlar bar ahim bi serperest galjakkä, bi hanyman boljakkä oglan uşaklary. Ha, aýalyň dul galjakkä diýip aýtdy musulman dogan. Eý sen şu wagtda bar ahim eger şu jamada dogry Kuranyň aýtýanyna görä ogryň eli kesilse, zynakarlar daşlanylsa, o şerigatyň haýsy bir aýdylýan edilse, şu bolup duran fesatlar şeýle bir adalar, şeýle bir adalar Kibar ahim ony ýani wakam bir dunýaýy şu emruzide bir nemune bir keşwer we nemune bir bar ahim özi bir memleket bolup galar ýani. Şo näme diýip şol edeňde kän adamlar şoň hakynda gorkup bar ahim yzyna çekilýärler. Eý sen şu gün gant tutup da barmaklary fasyt bolýar da diýip kesýärler. Näme üçin kesýärler? Çünki baş ýerim fasyt etjek diýärler. Jamada şoparym eger şeýle bir zatlar bar ýördülse öz jaýynda Ha, şo suratyn näme? Jamada kän şularyn nahak gatyllar zatlaryň inşallah taala hetmin öwne geçecek musulman dogan. Afw eden, afw eder, afw etmek hem öz jaýynda gawy. Nämeň nämelik belli bolman nuha. Ha, her gaýsynyň öz jaýy bar, emma öz jaýyny gysas etmeklik hetmi musulman doganlar hem şu gerekli ta ki näme şu teleke günäkärçiligi biziň aramyzda bolup dur. Inçeme jawallar per-per bolýar nejat tapyp. Pygamber Hudaý sen hökm etdi diýär, gysas etmeklige. Onsoň hulasa sagdan geldiler, soldan geldiler, ondan geldiler, mundan geldiler, ýa Resulallah bu täze musulman bolugyny bilmän edipdir, beýdipdir, şeýdipdir. Hulasa muny diýet berip-de şu suratynda ýaňkyny bagyşlamaklygyny diýä sahybany hun, ýagny ýaňky öldürilen adam hanybandan razy etdi dedi. Olar-da razy boldular diýä. Onsoň Täze ölümden nejat tapan adam Mulehheme diýdiler, diýýär ki, sen bar, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mejlisine bar, ta ki saňa näme etsin? Dua, haýyr doga etsin. Sen hakynda istigfar etsin. Allah Taaladan dilesin, seni bagyşlasyn diýip. Şu okamur işe degili. Şu Hudaý Taala Kuranda "Ve men katala mu'minen muteammida fejazahu cehennem" diýipdir Hudaý Taala. Her kim ki bir musulmany la ilahe illallah goý Bilip durup öldürse şoň jaýy jehennem, ebedi jehennem diýipdir musulman dogan. Hudaý Tagala başlajak diýipdir. Bilip durup bir musulmany öldürseň Hudaý Tagala syrahadan şoň Kuranda getiripdir musulman dogan. Şondan ýaňky mulahhim gelýär Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem otagyna. Esselamu aleyke ya Resulullah diýip gireni şo. Ýyljaryk girýär, hoş bolup gelýär. Ha, şeýle şeýle näme bir şohydatda ölümden nijat tapan adam. Kellesini gylyç bilen kesjek bolup duran adam nejat tapypdyr. Hoş bolup gelýär. Pygamber Hudaý ýaňky oturandan soram, ýaňkydan şahba-şah, ýüzbe-ýüz oturandan soram Pygamber oňa dogrujaňy aýt, sen şuny musulmançylykda öldürdiňmi ýa ýok, hemin töri musulman bolmakaň öldürdiňmi? Musulman bolandan soň öldürdiňmi ýa musulman bolmadan öňçä öldürdiňmi muny ýa Resulallah, musulman bolamdan soram öldürdim diýdi. Şuny aýdany şudur Pygamber Hudaý üç tarap gygyryp, Allahumma la tagfir lehu, Allahumma la tagfir lehu, Allahumma la tagfir lehu, ýa Allah şuny bagyşlama, şuny bagyşlama, şuny bagyşlama diýip ýansa betdoga etdi. Hesap etse-de Mulahymyň ýüzi-gözi üýtgändir. Ýüregi agzyna gelip, näme etjegini bilmäni, pygamberiň şol betdogasy nahak öldüren adamyň yzynda şuna näme etjegini bilmän ýüregi dolup, gapydan sygman çykyp gitdi diýýär. Gözlerine ýaş dökülip, baryp diýýär, öýi ýykyldy diýýär. Üç gün şu tada öýde ýatyp, ýatan ýerinden galmany, Soňra dördünji güni öldi diýýär. Muny ony gömdüler diýýär äkidip. Ertesi bolsa gabyr zyňypdyr diýýär. Ýamaşan ýene gömdüler diýýär. Ýene gabyr zyňypdyr diýýär. Ýamaşan ýene zyňdylar, gömdüler diýýär. Ýene gabyr zyňypdyr diýýär. Pygamber Hudaý sana habar berdi ýa Resulallah şeýle şeýle falanyň gabyr almandyr. Pygamber Allahu ekber diýdi. Allahu ekber innel arda la yetekabbalu Men huwe ahbadu minhu. Ki bişek ýer mundan tedekeler kabul etýär. Welakinnallaha arada yuriyakum azamete hukukikum fima beýnikum diýdi. Ýöne Hudaý Tagalaň eradasy boldy. Şul adamyň şu forum görden zyňmaklygyna Hudaý Tagalaň ýer erada edenden soň ýer Hudaý Tagalaň hökmüne görä amal etýär. Hudaý Tagala şu erada kökezmeklik bilen şuny erada etdi. Ki siziň öz araňyzda hak hukugyňyz bar. Biriň biriniň nahak abraýyny dökmeklik Biriň bar şu turdan şahsyýete zerbe urmaklyk, ýa Hudaý saklasyn şu formada hem gan dökmeklik we şu formada hem bir hanybada mana hem bir serpersiz bir hanyban etmeklik. Şu nagadyr Hudaý Tagalaň ulakan zat ki ýere Hudaý Tagala dessur beripdir şu gün mana hem şony ýer alman diýdi diýe. Onsoň şu taýda musulman doganlarym ýadymyzda bolsun. Eger nahak gan döksek, nahak birini ursak, nahak bada hem şu mesaýylaryň üstüne bir hemin türi kepgürüň üstüne ki şerigat ijaza bermäpdir şu zady öldürmeklige hiç bolman musulman dogan. Muňa hökümeti islami gerek. Sen togalak gün, erteki gün namaz okuyanyň, erteki gün toba edeniň, erteki gün istigfar edeniň, erteki gün ýene bir edeniň, pygamberiň betdogasy bar, Allah teberek we taala adamlary bagşlajak ýa musulman dogan. Ol eken nahak tutulypdyr, nahak edam bolupdyr, nahak näme bolupdyr, kimiň halyny kim biler, kim ýarasa şol biler, emma ol jawan oglanlar eke gapdaljyna gylyç pyçajyk goýup, ýene bir zat edip, Toýlarda beýleşe aýlanyp, entejik bolsa şo pyçagyny somlap, biriniň böwrüne urýar-da şu suratynda Hudaý saklasyn nakar etýär goýberýär. Ertir şular kyýamat güni haly näme bolsa bolar. Emma şul adamlar bar ahym, eger şu günäni edip-de, soňram toba etmeklik bilen musulman dogan, Pygamber Hudaý salam betdogasy bar we şul adamlaryň bar Hudaý saklasyn imansyz gitmekligine şu zatlar sebäp boljak. Ýöne Hudaý tagalaň özi kabul edýär, kim bagyşlar ýa bagyşlamar. Ýöne Pygamber Hudaý salam şeýle bir bagyşlanyp duran adama, We la ilahe illallah gu adama, Muhammed Resulullah gu adama, we şu forma din diýen kabul edip duran adam betdoga edipdir. We şu forma haýsy bir adam haýsy bir adam nahak öldürse, ertir gün şol adamyň ýerine pygamberiň betdogasy bar. 199 adamlaryň tobasy kabul boljakka, istigfary kabul boljakka musulmanlaryň. Ondan şu taýdan şu zatlardan gaty göwrämizi çekmeklik gerek. Wassalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.